Ahuna. Bankdan 30 ýyllyk jaý almak prosent bolýamy diýä. Şol barada aýdaýyň diýä. 30 ýyllyk bankdan jaý almak bankdan jaý bankdan jaý almaklyk suratynda üstüne çekýärler persent bolýamy ýa bolmaýar. Weli dykgat ediň bu soraga alakan jogap berip bolmaýar. Şon bankda bir şeraýet barda Bir, iki, üç, dört, beýtmeli, şeýtmeli, palan etmeli diýip şuň bir şeraýaty bar. Arada türkmenistançy doganlarym şuny menden sorady. Men hem olardan dükderläp, synjyp gawa soradym, şo soran ýerimikä persent diýýän. Dogry däl bolup çykdy. Onam şu taýdan muny şu zady öz araňyzda ulamalar bardyr. Ondan bärde-de sen eger bankyň özi bir ýazgysy barda bir zat berjek bolsa Alla soralla sen Alla gidýär diýen-ä o. Düzgüni bar, birlenjiden beýtmeli, ikilenjiden beýtmeli, üçlenji şeýdip beýtmeli. Şo ýazgyny ýazyp maňa iber, telegramdan bolsun, watsapdan bolsun, nomrym sepleme 98 901 585 39 61 şo nomra iber, ýa mysal diýen bolsa, sepleme 901 585 39 61 watsapda bar, telegramda bar, Şol bankyň aýtýan şeraýatlaryny ýazda iber maňa şeýle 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 diýe inşallah men Rabbim Allah towfyk berse özüm bilsemä özüm bolmasam-da Darül Iftadan soran hokmy men size çykaryp bereýin inşallah.